Yurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly Daşowut welaýatyna da 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 79 ýylygy münasibetli geçirilýän ruh bilen dawarlar bir-birine ulaşdy. Hemde pähim paýhas umany magtumuly Prag ýylyna geçirilýän dawarlar bilen münasip utgoşdy. Şany sene münasibetli adamlar welaýat merkezine guralan bayramçylyk ýürüýüşine işçiň gatnaşdylar. Olaryň aňyrsyna göz ýetmeýän hatarlary güneşli diýarymyzda şany sene hemde şol döwrüň gahrmanlaryny goýulýan hormat sarpanyň anyk misallar. Bayramçylyk ýürüýüşine gatnaşyjylar Şawadyň boýundaky şäheriň görkany şa ýollarynyň ugrudyna gurulan beýik binalary, kaşyň imaratlary buýsans bilen syndylar. Tyle zähmet çeken adamlaryň aýratynam gelin gyýlaryň görkeden edermenliklerem nesiller üçin beýik nusxadyr. Sagdyrlygyň ruh bilen ýurdu bolan güneşli diýarymyzda şany feneleri şunyň ýaly ýokary derejede dawraly belläp geçmek asylly däpleriň ýerdir. Soňra Şawadyň boýundaky şäheriň ýaşaýjylarynyň we mihmanlarynyň öňüne çöpdi. Baky ot ýadygarlygyna ter güllesilerini goýmak dawrasyna işiň gatnaşdylar. Olaryň arasynda hormatly ýaşullar, kümüş taşly enelerimiz, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, idari kärhanlaryň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, welaýatyň harby hukuk gorjdarlarynyň wekilleri we talip ýaşlar, bagtyar şaýlar bar. Ýadygarlygy güllesilerini goýmaga gelen adamlaryň aňyrsyna göz ýetmeýän hatarlary 1941-nji 1945-nji ýyllaryň urşuny edermenlik görkezip janlaryny gurban eden pederlerimiziň ruhlarynyň öňünde baş egdiler. Urşuň paçygaly günlerini olar batyrlygyň, edermenligiň, watansöýçülügiň belent nusgasyny görkezdiler. Baý bayramçylyk günlerini milli gahrmanlaryň atlary hormat bilen tutulýar we olaryň ruhlaryna ýagşydan ýagşy dilekler edilýär. Dabranyň dowamyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny halkymyzy nurany geljege tarap ynamly alyp barýan gahrman arkadamyzyň, hemde arkadagy gahrman ferdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, bütün dünýäde ähmiýetli beýik işleriniň hemişe rowanç bolmagydylygy edildi. Şanly fene münasibetli Daşowut welaýatynyň häkimligine hiç kim ýatdan çykanok, hiç saat unudulanok diýilip atlandyrylan bayramçylyk dawrasy geçirildi. Ony Daşowut welaýat häkimligi, Venallar guramasynyň welaýat bölümi, welaýatyň jemgyýetçilik guramalary, bilim, saglyk goraýyş, medeniýet müdürlükleri, Daşowut welaýat prokuraturasy, welaýat gaziýeti, welaýat polisiýa müdürlügi, döwlet migrasiýa gullugynyň Daşowut welaýaty boýunça müdürlügi, Daşowut welaýat adalet bölümi, welaýat gümrükhanasy bilelikde guradylar. Bu ýerde çykyş edenler şany fene münasibetli geçirilýän dawarlaryň ýaş nesli watansöýçülük ruhuny terbiýelemekde uly ähmiýetiniň bardygyny tap berdiler. Hemde urş ýyllaryna edermenligiň belent nusgasyny görkezden watan gorawçylarynyň atlaryna ýagşydan ýagşy dilekler edildi. Teatr artistlerinin Aydym Savtan toporlarynyň çykyşlary bayramçylyk dawrasyna özgörüşli uskun şaýdy. Ýaş skripkaçylar toporynyň ýerine ýetiren ajaýyp sallary dawra gatnaşjylarda şatlyk we buýsanç duýgularyny döretdi. Şany sene münasibetli welaýatyň bollumsat könürgünç Aktepe, Görogly, Şawat, Saparmara Türkmenmaşy ruh bilen etraplaryna, ýüreklerde baky ýaşar gerçekler ady bilen bayramçylyk dawarlary geçirildi. Olar etrap häkimlikleri, Venallar guramasynyň etrap bölümleri, medeniýet bölümleri, jemgyýetçilik guramalary bilelikde taýýarladylar. Medeniýet we synody işgärleriniň taýýarlan aýdym sazda çykyşlary ýokary ruh bilenligi wetsenni. 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 79 ýylygy münasibetli welaýatyň taryhy ülkän öwrenş muzeýine magtumly adnaky ýaşlar guramasynyň kärdi şeraklyşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Daşowut welaýatynyň döwlet arhiviniň welaýat prokuraturasynyň guramagyny şany sene başynyň maksat geçirildi. Beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 79 ýylygy münasibetli Demokratik Partiýanyň welaýat şäher komitetläriniň Venallar birleşiginiň şäher bölüminiň guramaklaryna geçirilen maksatlarda buýsançly çykyşlaryň bir näçe dinlenildi.